Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Berdimuhammedowyň kitaplary Moskwada bayraklara munasip boldy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Moskwadaky geçen kitap sergisini hödürlän ähli, şol sanyny prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan eserler hem bayrakly orunlara munasip bolupdyr. Türkmenistan 30-njy Moskwa Halkara Kitap sergisiniň çäklerini Garaşyz döwletleriň arkalaşygynyň kitap sunuwaty halkara bäsleşigini 2016-njy ýylda çap edilen neşirleriň 4-süni, şol sanyny prezident Berdimuhammedowyň 3 kitabyny hödürledi. Meniň ýurdumy urgoýunçy bäsleşikde Berdimuhammedowyň Türkmenistan adly kitaby birinji orny ýeledi. Prezidentiň ýene bir parahatçylyk sady Dostluk, dogonluk sazy adly eseri bäsleşigiň emin agdalarynyň ýörüçe diplomuna munasip boldy. Bäsleşikde Türkmen neşri ilkinji gezek Grand Prix baş bayragyny hem alyp, bu da Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan Gadamy watly Bedew adly kitabyny berildi. Bayrakly orunlara munasip bolan Türkmen neşirleriniň 4-njisi türkmen diliniň düşündürüşli sözlügi bolup, ol okuw kitaby we bilim ugruýunçy neşirleriň arasynda ýeňji boldy. Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagyna häkimet başyna gelmezden ozal nähilidir bir kitap çykardandygy barada maglumat bolmasa-da, prezident döwründe sportsmen, aýdymçy we kompozitor, awtosürüji, atşynas, ussat çapyksuwar hökmüne tanaldy. Inni Berdimuhammedowyň adynyň 40 töwerek kitap çap edildi. Mysal üçin 2007-nji ýylda prezidentiň 5 kitap çap edildi. Şondan soňky ýyllarda ol her ýylda adynyň 2-3 kitap çykartmaga ýetişdi. 2013-nji ýyldan soňky döwürde bolsa Berdimuhammedowyň has öňümli ýazyp başlanyny görse bolýar. Ol 2014-nji ýyldan bäri her ýyl döredýän aýdym sazlarynyň gapdalynyň 6-7 kitap ýazyp we çykardyp hem ýetişýär. Türkmen telewizionyasy Berdimuhammedowyň täze kitaplaryny ministrler kabinetiniň meclisine egindeşlerine sowgat berişini, olaryň ony epilip, maňlaýlaryna sylyp kabul edişini görkezerdi. Bundan başga, prezidentiň kitaplary inni telewizionyada okulyp, okuyjylara mawy ekran arkaly hem ýetirilýär. Geçen ayda Berdimuhammedowyň öz kakasy Mälik Gulag hakynda ýene bir kitap ýazanlygy habar berildi. Täze kitap Mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar diýilip atlandyrylypdyr we ýurduň içeri işler ministrliginiň taryhyna hemde prezidentiň kakasynyň bu ministrligiň işine goşan şahsy goşandyna bagyşlanypdyr. Prezident mundan öň atasy Berdimuhammed Annaý we bagyşlanan Älim içire at gezer adly kitabyny kakasyna bagyşlanan döwlet guş eserini çap etdiripdi. İkinji kitap boýunça sahna eseri hem döredildi. Şeýlede soňky döwürde prezidentiň ejes hakynda gahrymany dünýä beren ene hökmüni alkyşly aýdym aýdylyp başlandy. Bellemeli ýeri öňkü prezident Saparmurat Niýazow hem kitap ýazypdy we şahir diýip tanalýardy. Onuň ruhnamasy 40 çemesi dile terjime edilip, Mukaddes diýilen eseriň bir nusgasy kosmosa hem iýerildi. Niýazow bu kitaby 3 gezek okanyň göni cennete düşjekdigini aýdypdy. Emma indi türkmen okuyjylarynyň öňkü prezidentiň eserlerinden soňuşýanlygy, onuň kitaplarynyň ornuny Berdimuhammedowyň eserleriniň barha kän eýeleýändigi aýdylýar.